Uly ýola garap dymyp otyryn. Çykyp gyradaky çyla klasdaş. 1001 gaýgy-gama çümüp otyryn, berlip müň ham hyýala klasdaş. Bir mahallar şadyýandym, alçakdym. Wagt bolmady, şo bolşuma galjakdym. Söýgüniň yzynda ylgap daljykdym, Tas dönüpdim saňsara, mala klasdaş. Mekdebe gatnardyň bezäp bu ýoly, Bu görnüş gözümden gidenok häli. Eliň portfelli çykaýjak ýaly Şindi-şindem bakýan ýola klasdaş. Daşyndan paklygy bildirmez hozuň, Tamşanyp galarsyň ýagjarmaz agzyň. Içinden 16 klasdaş gyzyň Seni söýdüm, ala-böle klasdaş. Dinden çykman, ilden çykman gezendiň. Üýtgeşik däl iller ýaly bezendiň. Sen ýönekeý köýnekde-de gözeldiň, Girmeseň-de ýüpek şala klasdaş. Saýlap-seçip obaň gözel gyzyny, Saýlap-seçip Baýramalyň uzuny. Gülkem bolsa deňärdim men özümi, Görogla hem Rüstem zala klasdaş. Öýüňiz ýerleşerdi boýunda kölüň, Kenary doýurardy obanyň malyn. Bizde mal ýoklugy bolsa-da mälim, Günde on gatnardym köle klasdaş. Golaýyňyzdan geçenimde her gezek, Klasdaş, gurgunmyň diýmäne derek, Utanyp gyzardym ýadyňda gerek, Ýokdur-la sözümde hile klasdaş. Gyzardym, öl suw bolardym derläp, Geplejek bolsam-da nepesim durlap, Walla, bir agzam bilmezdim gürläp, Öwrülerdim güňe, lala klasdaş. Nädeýin-dä, elden aldyň erkimi, Söýgi şeýle güne salýar her kimi. Elim bilen, galam bilen görküňi saldym şygyr atly göle klasdaş. Seň adyň ornuna başga at goýup, Biläý sen bigelşik boljagyny duýup. Goşgymy görkezdim barlap ber diýip mugallymym Aýjemala klasdaş. Syr bildirmän ýanyňdaky gelne şol goşgymy tutdurypdym eliňe. Ýüz-gözüňi çirkizip ot ýalna gaýnadyp otyrkaň pile klasdaş. Tomus howa tutanynda bekine Suw alýarkak suwsap giden ekine. Arma berdim men çekine-çekine Agramymy atyp pile klasdaş. Bar bol oglan diýdiň näz edip çala, Bu uly sowgatdy biz ýaly gula. Seni meňzederdim açylan güle Geýineňde gyzyl ala klasdaş. Atyň çaýyny haltaň bagyny işip Durkaň çal soradym oýun edip degşip. Men özüňe teşne özüňe aşyk Mätäç däldim çaýa çala klasdaş. Çal bolmasa çaý-a tapylar hökman, Ýaňjajyk demledim içäý howlukman. Diýip meniň garşylygyma-da bakman, Çaý uzatdyň bir pyýala klasdaş. Yssydy, egniňde ýuka eşikdi, Ýygnanan suw böwetjigi deşipdi. Beklemäge egileňde düşüpdi gözüm Göwsüňdäki hala klasdaş. Aňlasam-da seniň aňmaýanyňy, Duýdurmajak boldum synlaýanymy. Soran boldum ýeriň gektar sanyny, Bakyp uzakdaky käle klasdaş. Kälden aňyrda-da kanal akardy, Nan oklasaň balyjaklar bökerdi. Sil gelende hanasyny ýykardy, Bäsdeşdi Jeýhuna, Nile klasdaş. Tutuş klas bolup seýle giderdik. Bahana tapmasak şeýle giderdik. Ol günleri bir çak elden giderdik. Dogrusy gorkardyk, heder ederdik, münsek gaýga ýa sala klasdaş. Joralaryň bilen aýdardyň aýdym, Diňläp, synlap, söýüp, ber-başagaýdym. Men Söýgi kanaly diýip at goýdum, Gelişip dur ol kanala klasdaş. On adamyň güýji bar dek özüňde, Barymyzy gepe goýup yzyňda. Kän pagta ýygardyň ýylyň güýzünde, Partygyňy daňyp bile klasdaş. Seniň eliňdedi bagtymyň bagy, Ýygan pagtamyzyň ölçenýän çagy. Ýylgyryp ýüzüme seretseň dagy, Men şol gün sygmazdym gola klasdaş. Häzir bolsa keýpim bolsa-da berbat, Ýadyma düşende aýdaýyn bir zat. Meň ýygan pagtamy çekende bir gat, Orsçalap diýerdi, Mala klasdaş. Gamly garap saýlanardyň o ýerden, Bu boluşyňy görüp beter söýerdim. Hem göwnüňi tapjak bolup diýerdim, Ünüs berýän sana däl, hile klasdaş. Ýagman-ýagman birden ýagşy deý bulduň, Ýagman-ýagman birden garyma galdym. Namys ede-ede ýygymçy boldum, Senden yza gala-gala klasdaş. Yşkym, söýgüm haýdamana yrardy, Üsti-başym pagta bolup durardy. Meni saňa has-da ysnyşdyrardy Partyklarym doly-doly klasdaş. Halaşsa ýaş gyzlar jahyl diýdiler, Duşar bir-birine ahyr diýdiler. Ikimize Zöhre-Tahyr diýdiler, Gürrüň bolduk uly ile klasdaş. Nobatçylyk edýän günüňi bilip, hemmeden öňürti klasa gelip, düýnki gizläp giden hekimi alyp adyňy ýazardym pola klasdaş. Indi gorkýan-a, şonda nädip başardym, tutup el degmedik ap-ak goşardan. Günortan duşmagy wadalaşardym, gelmelidiň sport zala klasdaş. Söýgä düşünerden entekler ýaşdyk, Söýginiň elinde bendidi ýaşlyk. Ikilik alardyk, alardyk bäşlik, Yşk sebäpli beýle hala klasdaş. Maryda pal atdyrdym bir sygana, Onuň aýdanlary ot saldy jana. Baş söýgüde gowuşma ýok ynsana, Şondan bäri uýýan pala klasdaş. Ýer däl-de, ýüregim sarsdy birden, Beýle hasraty götärmi gerden? Sen bir ýerden çykdyň, men başga ýerden, Düşdi söýgimize çile klasdaş. Neşebent ataňa pul gerek boldy, Özi hem az-küs däl, bol gerek boldy. Ötene-geçene elserek boldy, Ymykly çökensoň dula klasdaş. Neşäň hasabyna salyndy galyň, Bal tutan ýalarmyş barmagynyň balyn. Eneňem yşkyna düşüpdi puluň, Garaz nätjek, gybat bolduk bir salym, Deňe-duşa deň-duş, däle klasdaş. Bagtymy baýlygymy elden gidirdim. Ýeke çekmek agyr söýgüniň derdin. Öz obaňdan näme ýamanlyk gördüň, Gelin bolduň ýat obala klasdaş. Edeniň bar bola, goýduň ne halda, Indi hiç bir zatdan tapamok dalla. Öňden bagtsyz doglupdyryn fewralda, Nalyş etdim kem fewrala klasdaş. 18 ýyl ekläp saklap azyndan Oba dyndy ýene-de bir gyzyndan. Soňky ýola garap galdym yzyňdan Garap galdym soňky ýola klasdaş. Saklajak güýç ýok adam bir ynansoň Tas özümi öldüripdim ynansaň. Aglap-aglap, aglap köşeşdim onsoň Ösdi kirpiklerim öle klasdaş. Durmuş, mekdep, sapak berer öwrenseň, Bagt ketjallar gelmez ýüzüne öwrenseň. Meniň lellimligimi ýigren ýigrenseň Ýöne yhlasymy syla klasdaş. Serhoşdum, söýgüden kellesi göçen, Bagyşlanýan däldir söýgüden gaçan. Bagyşlama! Bagyşlama hiç haçan şonda çekilenmi syla klasdaş. Soň-soňlaram görsem palçy aýaly, Aýra düşenimize sebäpkär ýaly. Göwnüme getirip erbet hyýaly, Ýüz bermedim ol aýala klasdaş. Hol gün gürrüň berdi joraň Aýsenem, Tüssä çalyşanda ataň hem eneň. Takdyra ten berip aglapsyň senem, Gözýaşyň döndürip sile klasdaş. Toýuňda-da oturypsyň keýpsiz. Özüňi ýazykly, müýnli duýupsyň. Ene mukaddesmi söýgi diýipsiň, Partadaşym Anna hala klasdaş. Ykbal aýralyk salmasyn hiç ara, Oň öňünde adam pahyr biçäre. Diýýärler-ä, boljak işe ne çäre? Peýdasy ýok, çekme nala klasdaş. Adam oguly enäň çig süýdün emmiş, Şoň üçin azajyk akyly kemmiş. Ýazgydyň ýanynda biz dagy kimmiş? Garşy giden ýok ykbala klasdaş. Bolsaň-da sen enäň-ataň gurbany, Senden eý gördüler puldur dermany. Çykardylar saňa ýowuz permany, Duçar bolduň ýaman päle klasdaş. Ýöne şolar seni dünýä getiren, Balam diýip gujagynda göteren, Az pursatlyk akylyny ýitiren adamlardan etme gile klasdaş. Ýene-de düýşümde gördüm arada, Sag-salamat gez gezseň-de nirede. Goşgy goşdum köýen söýgim barada, Hala ýigren, hala, hala klasdaş. Gaýgy-gussa barýar ömrümi kertip, Söýgi ýüregimde goýupdyr bertik. Bile düşen suratlarymyzam ýyrtyp, Seçeledim saga, sola klasdaş. Bulanyk suwly ýap durlansa ýagşy, Her kitap aňyňy durlasa ýagşy. Adam her hal üýtgäp durmasa ýagşy, O şemala, bu şemala klasdaş. Öň söýgimdiň, indi bolduň ahmyrym. Beýle bolar öýtmändim ahyry. Ýatlap durgun bardygyn öz şahyryň Ýoluň düşse Baýramala klasdaş. Akyl sende, edep sende, görk sende, Perman sende, buýruk sende, erk sende. Gowy gyzlar köpem bolsa türkmende, Soň duşmadym özüň ýaly klasdaş. Birje soragym bar bersene çözüp, Göwre makul bolsa içeýin ezip. Ynsan heý söýgüsiz bilermi gezip, Jogap agtar şu sowala klasdaş. Söýgi dälmi küýsedýän bir-biregi, Söýgi dälmi ömrümiziň diregi? Berk bolansoň söýgümiziň goragy, Ýetmän galdyk biz wysala klasdaş. Bazarda duşanda doganym Sona, Ýatladyp ýaşymyň ýetenin çene. Öýlendimi diýip sorapsyň ýene Gözýaşyňy syla-syla klasdaş. Seni unutmanyň tapmansoň tärin, Hawa, men henizem öýlenmän ýörün. Alada basansoň ýüregimiň törün, Saçlarym boýaldy çala klasdaş. Öňem telim diýipdim-le ýüzüňe. Men wepaly borun beren sözüme. Senden özge gyz görünmez gözüme, Ah, läle klasdaş, läle klasdaş. Saňa bagyşladym gör näçe setir, Bir demde ýazanymam göz öňüňe getir. Düýn söýenme, şu gün söýenme, Ertir söýjegime şol güwäle klasdaş. Mekdebe gatnardyň bezäp şu ýoly, Bu görnüş gözümden gidenok häli. Eliň portfelli çykaýjak ýaly Şindi-şindem bakýan ýola klasdaş. Bolup otursam-da bu ýola bendi, Ondan özge gyzlar gatnaýa indi. Hanha ýene bir topar gyz göründi Keýpimi düşürip nola klasdaş. A olar şadyýan, ýüz-gözleri ter, Ýaşlyk hyjuwyndan sämeleýär ser. Görjekleri öňde şo gyzlary bir goý ykbal tutmasyn ala klasdaş. Sonalar, şemşatlar, güller besdirler. Yşk matasyny ýedi ölçäp kessinler. Söýüp-söýlüp arzuwlaryna ýetsinler, duşmasynlar hiç zowala klasdaş. Hiç zowala klasdaş. Ah, läle klasdaş, läle klasdaş.